Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň obasynaga toplumda gözegçilik edýän orunmasary Atagaliýew arkadaly gahryman terdarymyza ýurdumyzyň oba ähmetkeşleriniň adyndan saatlykly wakanyň hormatyny ajaýyp halyny sowgat gowsurdy. Muňa özü ýurdumyzyň oba hojalygynyň ähli ogurlary boýunça ösdürilmegi we daýhanlaryň önürjülükli ähmetiniň üpsün edilmegine gönüktirilen şertlerin döredilmegi münasibetli suňur hoşallygyň nysany urildi. Arkadaly gahryman terdarymyz biziň bilen ýadygarlyk suraty düşäýinde. Soňra bu ýerde guralan dawra gatnaşan hökümet agdalary arkadaly gahryman terdarymyzy ýurdumyzda gazanylan ajaýyp zähmet ýeňsi bilen gutladylar. Belenilse ýaly giňermli maksatnamalaryň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde güneşli diýarymyzyň ähli sebitleri tanylmaz derejede özgördi. Muňa özü ähli ogurlarda bolşy ýaly oba hojalygynda çekilýän önürjülükli zähmetiň aýdyň netijesidir. Häzirki döwürde ýurdumyzyň oba hojalygyny döwrewap ykdysady gatnaşyklary ýola goýulýar, eýçiliň dürli görnüşleri ösdürilýär. Her sebitde oba hojalyk önümlerini gaýtadan işleýän, däni goýan kärhanalar, toplumlary guruldy. Önüm önürjülere döwlet tarapyndan gollaw berilmegi netijesinde içerki we daşarky wagtlarda uly istek bildirilýän önümleriň öndürilýän mukdary iýdigler artdyrylýar. Halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylynyň sany wakalarynyň üstüni getiren bu dawara merdana daýhanlarymyzyň döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, oňa özleriniň önürjülükli zähmeti bilen jogap berýänliklerini alamatlandyrdy. Watan harmanyny ak buğdaýyň 1.400.000 tonnadan gowragyny tapşyran gallaçy kärençiler şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen ýerine ýetirip, yetiştirilen hasylyň iň soňky dänetine çenli ýygnap almak üçin batly depkinler bilen zähmet çekmegi dowam edýärler.